Merdan salam. Salam, Nägdäýläňiz? Işläňiz sagaman. Dörüjülük toparymyz bilen siziň Ziyatil konditer dukanyna geldik bugün. Ýagny tomoşaçylarymyz üçin, raýatlarymyz üçin Ziyatil konditer dukanynyň bir önümleri dogrusynda, ýagny täze önümler bilen tanıştyrmak maksady bilen ýörüýte gepleşik taýýarlanlyk. Eger mümkin bolsa, täze önümlerimiz dogrusynda bir raýatlarymyz bilen tanıştyrsaňyz. Baý täze Howat bilen gelin owa. Aha. Täze çykan fruktow görnüşde we berde aşagda täze çykan meýwe tortlar we malakaly görnüşde. Kiçik öwrümli tortlar, olaňam tagamlary mümkin bolsa aýdyp geçdiňiz. Malakaly görnüşde we fruktow görnüşde we berde findukly görnüşlerine we berde desert görnüşlerine de waýna. Bul eýýam böleklenen görnüşler, Sok görnüşde we şokoladly karamel görnüşde we malakaly içi paklavar görnüşüne bolup gidýär. Daş keşfi torda meňdeşde, ýöne içiniň tagamy Türk tagamlarynyň paklava görnüşünden. Berde kulbniş görnüşüne we berde de malakaly görnüşüne we. Iriska malaka görnüşüne. Medow çiğ görnüşlerine, fruktow, meýwe tort. Eýýam bular siziň täze önümlerinde değişdi. Köp sag bol Merdan. Mehman tomoşaçylar ine görüşüňiz ýaly. Ziyatil konditer önümler dukanynyň täze tagamlary bilen elbetde tanış bolýaňyz. Inni Ziyatil konditer dukany elbetde hemmämiz bilýäs. Tomoşaçylarymyzdan bilýärler. Köp mahabatlarda da çykyş edýäňiz. Inni ýörüýte raýatlarymyz tomoşaçylar size ýörüýte bir näçe sowallar taýýarlapdyrlar. Käm sowallar berýärler. Şol sowallary jemläp bugün size getirdik. Eger mümkin bolsa şol sowallar size ködürlesek we raýatlarymyzy gyzyklandyrýan sowallary bir gyzykly jogaplaryňyzy berseňiz, giňişleýän jogaplaryňyzy berseňiz mümkinmi? Mümkin ýörüm howat bilen. Men Ziyatil konditer ön dukanynyň satışçysy Merdan Akbaradow. Men ilkinji zähmet ýolumy Ziyatil konditer ön dukanlarynyň başladym. 3 ýyldan bäri Ziyatilde zähmet çekip gelýän. Men Ziyatili ikinji öýüm diýip hasap goýan, her gün ýerden işe gelmäne howlukýan. Köp sag bolsun aýdýas, üstünlik ardy edýäs. Inni Merdan mümkin bolsa biziň raýatlarymyzy, ýagny siziň müşterilerimizi bir gyzyklandyrýan ilkinji sowallaryň biri, ýagny siziň dukanyňyzdaky ködürlenýän tortlaryň aýratyrlygy we biz bilýäs, öňkü kötüşüklerimizde de dukanymyzda hasam bir müşterilerimiz Praga torduny has bir köwes berýärler diýdiňiz. Mümkin bolsa Praga tordu dogrusynda we beýlek tortlaryň dogrusynda bir aýdyp geçdiňiz. Jennetine görüşümiz ýaly Praga tort bolandan 3 gatdan ibaret bolup gidýär. İçi malakaly, daşa malakaly bolup gidýär. Howsuzam bolsa beýlek tortlar ýaly tagamy süýji bolup gidýär. İçinde goşunlysyny hol ýa şokolad bolmasa da Arapda Praga riskan özü bolup gidýär. Riskan. İki gatynda da üstünde de bar. Inni näme üçin Praga tordy beýle has köwes bildirilýär diýen sowal belki raýatlarymyzdan elbetde gyzyklanýandyr, meni gyzyklanýarşýaly. Tagamy howly görnüşinden yeňilrek bolan üçin köp gatty yeňlemde, gatty agyramda. Günnelik ip bolýar şeýle. Günnelik ip bolýar. Günnelik çaý başynda ip bolýar. Inni mümkin bolsa Merdan bir tomoşaçylarymyza bir has ýene bir gyzyklandyrýan sowallaryň biri. Eger sen ýagny gelýär müşteri gelen wadyna nähil tort isleýänini bilenok. Sizin soraýa aýdaly. Nähil tordy ködürläp bilýäňiz müşteri. Siz öz isleýäňiz boýunça. Ya aslında aňarda müşteri gelende müşteri diýär ýeňilrek tort gerekmi ýa özünden soraýar. Yok, ýeňilrek gerek diýsini, ýeňilrek tortlarymyz bar ýörüýte. Pragadan başga ýene nähil ýeňilrek? Pragadan başga ýeňilrek fruktow tortlarymyz bar, kulbniçni tortlarymyz bar. Ýa-da ýeňilrek bolsa şolar hödürleýär. Slivka tortlarymyz bar. Slivka tortlarym, slivka tagamly. Indi ýa-da klubnikaly diýdiňizde, klubnikaly torduňyzyň kremi nämeden? Nem slivka bolup gidýär onun kremi. We yeňil tagamlar. Agyrak has bir načinkaly meselem içine garylyny, goşunlary, magdyly ýa-da şokolad goşunlary bolup biler şeýlemi? Köp sag bolun, elbetde inniki sowalymyz. Elbetde dukanyňyzda bir köpçüligiň gelýän ýer, ýagny dukan her türlü häsiýetdäki müşteriler gelýänler. Indi olar bilen näme başa çykýanlar. Aňardan gelýän müşteri ilki bilen güler ýüz bermer. Ol esasy güler ýüz bermer. Agyry bilen
qati nemede gurlaşıp bolan hatta özüne göre gurlaşmaly bolýar. Deň derejede. Agart nemede gurlaşýanym däldi, mesela süýjülik bilen üçin. Edil ýeň edil oňal gülüp bäd gurlaşyp bolýar. Deň derejede gurlaşyp bolýar. Müşteriň öz häsiýetine Öz häsiýetine göre barmal bolýar oňa. Inni biz bilýät, diýatil konditer önümi elbetde diňe bir dukanyňyza gelip sowda etmek gerekkel. Hatda siziň belgileriňizde jaňa dip islenlik bir raýat eltip berme hyzmatyny ulanyp bilýärler. We ýene bir bilýän zadymyz 150 manatdan gowrak fark edilen eltip berme hyzmatyny mümkin bolsa şu dogrusyna bir durup geçelim erdan. Näçe sagat öňünden ýa näçe gün öňünden müşteri targyd etmeli size jaňa dip? Şeyle cennet tayin tortlamızdan madrin. Günlük täze tayin tortlamı. Gelip dur, günlük gelip dur. Onun yörite çağılamız için, yüzüne şekil ettirmek için bir gün iki gün önüne sarıp ettirýärler cennet. Demek köpücü balalarymyzyň doglanmaları elbette olar özüniň multifilm gahrymalaryny öz tortlaryny görmek isteýärler. Mesela maşin tort bolar, ya çilek pawuk tort bolar, urjak tort bolar. Tolşun şekline tortlamızdan var. Bir gün iki gün önünden zakat etmeli. Taýar tortlaryňyzy islenlik bir sagadyň öňünden hem jaňa dip aýdyp bolýar şeýle. Onu edip bolýar, sargydy urady ben. We müşteriň diýen wagtyna siziň sargydyňyz barýarmy öýlerme? Elbetde barýar cennet. Tolama köp sag bolun. Elbetde her bir içinde işleýän zähmetseýär işgärleriňizde bir saglyk, üstünlük arzu edýär. Inni ýene bir gyzyklandyrýan soragyň biri, ýagny müşteriler gyzyklandyrýan soragyň biri. Bize bilýär siziň diýatil dukanyňyzda diňe bir tortlar däl, ýagny türk tagamlary bolan baklawan bir dürli görnüşleri bar. Eger mümkin bolsa raýatlarymyz üçin bir has tanış bolsun tomoşaçylarymyz üçin şu baklava türk tagamlarynyň sizde näçe görnüşleri bar we olaň atlaryny aýdyp geçdiňiz. Edilişme cennet bizde 6 görnüşi bar. Halkymyza hödürlenýän olaň atlary hawuş dilim, yeşil sarma, Fransiýa sorup gidýär, hozy görnüşler amma. Hozy görnüşler Durum, Maraş, Azerbaýjans görnüşler amma. Senlik bir dürli görnüşini dukanyňyzda tapyp bolýar. Köp sag bol merdan. Inni biz bilýär, ýaňam sowadyjylygyňyzda gördük elbetde diňe bir tort önümleri ýa bir paklavalar däl şeýlede bir saçaklyklar üçinem biziň bir saçamyzy bereýän süýjüliklerdir, kökölüň ähli görnüşleri bar eken. Olarym dogrusynda bir sanak geçdiňiz. Ne aýdyşmy diýär, jene zefir bolup biler, ýa wafle bolup biler, ýa çekşek bolup biler. Lançykda taýin çon görnüşlerimizden bar. Inni arkaýyn diňe bir tort dälle beýle toýlar üçin saçaklyk üçin girip barýan nimeler üçin. Inni müşterilerimiz bilen bir arasynda gyzykly pursatlar bolýandyr merdan hökmany suratda. Mümkin bolsa bir ýatlak geçäň. Näil pursatlar boldy? Sargyd edilenlerini bir ýadawlyk bolup biler, ýa başga gaýlyk bolup biler, dukanyňyzda adam känligi münasibetli ýalňyş uradylan tortlar boldymy? Ýalňyş uradylan tortlar aýýar. Gelip göremem. Onda näil gyzykly pursatlar bar? Tam öz müşterilerimiz bilen. Meselem nişmat jaň gelenle targyd etmek üçin jaň diýerler, zat diýerler, şonu diýerler da bir ýerde okak gelip oýnaýan zat diýerler. Seniň ugur tapyjylygyny müşteri bilen gürleşişiňe haýran galýar. Diýmek onda islenlik bir müşteri bilen arkaýyn alşyp diýen ýaly öňden dosiýaly gürleşip bilýän da tolamy. Taňa da üstünlük arzu edýär. Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Diýatil size öz ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Diýatilin garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp arzanlyşyk bar. Toý saçaklaryňyzy diýatilin tortlary bilen bezen. Oy durmuşuňyzam diýatilin süýjülikleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Diýatil arzularyňyzdan öňdýär. Diňe bir
aydaly merdan günnülük bir ýa doňlan günlerdäki tortlar däli, durmuş toýlar, bagt toýlar üçin biz bilýäs, biziň toýlarymyz hem günne diýen ýalyk ýurdumyzda toý bayrama beslenipdir. Elbetde bagt toýlaryna, durmuş toýlaryna diňe bir gatly tortlar däli, biz bilýäs, has uly gowrumly 2-3 gatly tortlar toýda baralarda bizde mihmanlara ködürlenýär, ýaşlaň bilelikde kesmegi münasibetli. Inni sizin Ziyatil Konditor dükanyňyzda şol tortlary raýatlar sargyt edip bilerlermi? Sargyt edip bilerler, o bir gün ýa-da sargyt etmeli ony. Ha, esenlik şol toy uly gowrumdaky tortlarym bir ýa 2 gün. Bir gün ýa 2 gün sargyt edip bilerler. Siz ýetişdirip bilýärmi? Ol adaty tort däl-a? Ýetişdirýär. Arkaýyn ýetişdirip bilýär. Mehman tomoşaçylar. 10 görnüşlerini 3 gat görnüşler we 5 gat görnüşler ama 2 gat görnüşler ama. Ha, esenlik gatyny arkaýynsyz kabul edip bilýär. Mehman tomoşaçylar, hormatly raýatlar, görüşüňiz ýaly Ziyatil Konditor dükany biziň öz watanymyzdaky dükany elbetde türkmen telekeçilerimiziň bir önümleri ýa-ni aýdyşýaly merdanyňam özüňiz hem eşitdiňiz arkaýyn durmuş toýuňyz ýa bolmasa bagt toýuňyz üçin arkaýyn Ziyatil Konditor dükanyny ýüztüp bilersiňiz. Inni mümkin bolsa merdan ýene bir biziň tomoşaçylarymyzy, raýatlarymyzy gyzyklandyrýan sowallaň biri. Aýdaly toý tortlaryňyz, meselem ýaşlarymyz içiniň tagamyny ütgödesi gelýär. Ony elbetde edip bilýärler. Olaň islegine görä edip bilýärler. Islegine görä, meselem Aýdalyna biz sen ýan görkezdiňde täze önümlerde riska tagam ýa sneakers ýa bolmasa klubnika tagamlar diýdiňiz. Ýaşlar, raýatlar aýdaly şol tagamlaryň hiçsi däl, öz isleýän tagamny siz goşup bilýäňizmi? Ýa diňe öz dükanyňyzdaky taýýarlanýan içiniň tagamlaryny edip bilýäňiz? Ýok, edil öz konditor önümizdiň dükanynyň içini tagamny ýalyk edip berip bilýär. Ha, daşyndan olan. Daşyndan olan. Olam dogry elbetde, olar konditor işgärler däl, belki garyp başga tagam çykarmaklary mümkin. Köp taýy bolan. Indi merdan şeýle sowal beresim ýaly, tort aýdaly, bütün tort. Hawa. Şonu dogry kesmeň düzgünleri barmy? Oňam bir kesmek düzgünler bar. Dogry günlerde da o tyrkan aýdaly garyndaşyň dogry gününe barýar. Şo radymy diýilýär. Sen kesäsen owadan kesýän diýerler. Şoň öz asyl düzgünleri bolýar. Asyl düzgünler bolýar, hoşmat. Sowa düşün içinden çykaranda gon keseňde ony kesýän meskesi zady döwülmek bilen bolýar. Ýa şoň ýürüt öz bıçaklar bolýar. Tordum ýürüt öz bıçaklar bolýar. Ony ýa gyzgyn suwa ýa bıçak gyzdyryp keseňde akuratny kesilýär. Hiç döwülmezlik bolýar. Ha, müşterilerimiz, raýatlarymyz üçin belläk geçildiňmi, islenlik bir bütün tordy kesmek üçin kesjek bıçagyny gyzgyn suw ýa gyzdyrmar şo bıçagyny. Ha, bıçagyny gyzgyn bolmaly. Şonu gatdalynaky bedegleri döwülmeýär. Hiç döwülen, hiç şeýle. Ha, on fırvar eken, biz onu döwüp köp sağ olun. Indi başga näme aýratylyklar bar bileli? Bedegi pozulma ýaly. Ýa-ni şoňa beýişdatlar bolýar. Indi merdan görüşmiz ýaly kän sowallarymyza jogap berýäňde. Indi elbetde bu sowallardan soň tomoşaçylarymyz diýýändir. Ziyatil özü gaýsy ýyldan bäri işleýärkä, bir halka hyzmat edýärkä diýip onuň belläk geçýär. Siz Ziyatil dükany näçinji ýyldan bäri işläp gelýär? Paýtagtymyzyň nirelerinde dükanlaryňyz bar başga-da? Jenetine görüşmiz belläk geçeli Aşgabat şäheriniň Güzmeýin etrawyny 2020-nji ýylyň fevral aýynyň 1-inden bäri işläp gelýär, halkymyza hyzmat edip gelýär. Ikincisi Aşgabat şäheriniň Bagçarlyk etrawynyň Garadaşak ýaşaýyş toplumyna ýerleşýär. 2021-nji ýylyň iýul aýynyň 23-inden bäri halkymyza hyzmat edip gelýär. Ine görüşmiz ýalam Gurtly ýaşaýyş toplumyna 2022-nji ýylyň may aýynyň 29-yndan bäri konditorlarymyz halkymyza açylan tenelerinden bäri hyzmat edip gelýär. Tuvalama diýmek, onda eýam köp wagt bolupdyr da dükanlaryň açylaryna. Mundan beýlekde üstünlük arzu edýäs dükanlaryňyzda. Goý siziň haritlaryňyzda, önümleriňizde bir isleg bildirýän müşteriler kän bolsun, sewdaňyz bol bolsun. Merdan ýa-ni özüň diýdiň-de bıçagy gyzdyryp ýa-da gyzgyn suw bilen ilki bıçagy gyzdyryp tordy keseňde has bir töweregindäki bezegler döwülmedik we bir saýhally ýagdaýda kesilýär diýdim. Inni sen özüň tortlaň içinde işleýän aýdaly elbetde müşterilere de käwagt tagam dadyrmak üçin kesýän pursatlaryň bolýanlar. Inni sen şeýle sowal beresim gelýär. Bütün tordy
aydal inte kesilmedik tordy. Seret men odun ýagdaýda kesip bilersiňmi? Köpman. Barlak göräýdik. Başystyny canly ýagdaýda tomoşaçylarymyza da ýetireli. Ne cennet ýaky diýişimiz ýalyp çamdan gyzdyrdyk. Indi tordymyzy kesýär şeýle. Ene. Doğru. Hakikaten hiç yeri pozulman. Size gelen müşteriler, raýatlara eýän bilýändir bu syry, ha? Ya aýdan okmalar. Yo, aýdýan edenler, ne özlerim soraýarlar. Diýmek, size gelen raýatlar hemişeki müşterileriniz bıçağı gyzdyryp tordy keseňde has bir owadan kesilýändigini eýän habarly. Bilmeýän raýatlarymyz üçinem ine görşüňiz ýaly jally ýagdaýda merdan size kesip görkezdi. Inni öýüňizde tort keseňizde hökman tordy kesjek bıçagyňyza biraz gyzdyrýaňyz we tordy ine şeýle owadan ýagdaýda kesip mihmanlaryňyza ködürläp bilersiňiz. Merdan köp sag bol tomoşaçylarymyz, raýatlarymyz üçin tordy dogry we owadan kesilen syryny aýdanyň üçin inni biziň şertimiz bar sana. Mümkin bolsa ine sen tort Ziyatil tort konditor dukanyny eýär näçe ýyl bäri işläp zähmet çekýän we tortlaryň tagamny bir ýolga gidip barýarhan sorasaňam bilýänsiň şeýlemi? Ine biziň şeýle şertimiz bar, ýürüýte şert taýýarladyk dörejilik toparmyz bilen. Görşüň ýaly öňde bir näçe tortlaryň bölegi. We sana iç ýüzüni görkezmän ýürüýte arka ýüzüni sen üçin şeýle goýdyk. Inni biziň şertimiz. Sen gözüňi daňýas. Men sana islenlik bir tordy alýan, sen dadyp görýän we şol tordyň içinde nämeler goşulgy we haýsy tagamny tortdygyny aýdyp bilersiňmi? Arkaýyn aýdyp bilýän. Ýalňyş man aýdyp bilersiňmi? Onu häzir tomoşaçylarymyz bilen birlikde görýär. Nähli tomoşaçylar häzir Ziyatil konditor dukanyny elbetde merdany bir näçe tortlaryň tagamyny dadyrýar we şol tortlaryň tagamyny dogry bilermika? Gelin onu barlap görelim. Ine merdan. Aýdyp bilýänmi näme tagamly haýsy tortdygyny? Snickers hakyka diýen. Dogrymy? Ismalakaly, akbarlan. Görnüşin. Voilà, köp sag bol. Bilýänmi, merdan? Tortlaryň hemmesi süýji. Snickers natural, şokoladny bolmaly. Tortyň ady Snickers natural. Natural şokoladny garaty diýen. Dogry we ýalňyşyny biz ekranlamada çykarap merdan. Ham bilýän kan. Aýdyp bilýänmi? Şol Snickers plan bir bolmaly. Köp sag bolsun aýdýas, üstünlik ardy we diýäs. Inni mümkin bolsa aýryp berseňiz. Köp sag bol merdan, üstünlik ardy we diýäs. Oý şeýle süýji tagamly tortlaryňyz siziň dukanyňyzda bedäp dursun. Diňe bir tort däl, saçaklarymyzy beýän konditor önümler, kökelerdir. Ýanky diýişiň ýaly zefirler, baklava süýjilikleriniň bir müşteriler köwesi kän artyp bir sowdaňyz bolsun elbetde işimiz üstünlik ardy we diýäs. Goý siziň gapyňyzdan gelen her bir müşteri özüniň öýlerindäki toýlaryny bedemek üçin süýjilikler alyp dowamly gapyňyz hemişe girim gidimli ýer bolsun. Sag olun. Size de köp sag olun. Şular ýaly täze önümlemidi. Türkmen portal web saytynyň arkaly täze önümlemidi halka tanıştyryp bilýär. Şu pursatda türkmen telekiçilerimiz üçin giýim mümkinçiligi döredip beren gahrman arkadagly serdarymyza tüýsüregimizden minnetdarlygymyzy bildirýär. Hormatly müşterilerimiz, siz üçin hemişe gapymyz açykdyr. Köp sag bol merdan. Ýene bir gedek işiňizde üstünlik ardy we diýär. Mehman tomoşaçylar, siziň isleňizde kanagatlandyrmak maksady bilen bugün dörejilik toparmyz bilen Ziyatil konditor dukanyna gelip bir täze önümleri dogrusyna we tortlaryň bir içiniň nähili düzüminiň barlygy dogrusyna sizi gyzyklandyrýan sowallary elbetde merdana berip sizi kanagatlandyran jogaplary ýetirendir diýip umyd edýär. Siz bolsa Türkmen portal web saytymyzdan daşlaşmaň. Çünki Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal bilen iň ygtybarly maglumat çeşmäňiz Ziyatil konditor dukany bolsa
hemişe siz için öz kapılarını giňden açýar. Diýatkir konditor dukanynyň ähli önümleri, tort önümleri, süýjülük önümleri bilen özüňiziň bereketli türkmen saçaklaryňy hemişe berep durun. Toyly günlerde diýdarlaşmak ählimize nesip etsin. Sag olun.